أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعبد الله بن أنيس تخطر بهذه في الجنة فإن المتخطرين في الجنة قليل وصدق رسوله النبي الكريم الأمين Aziz gadyrly, hürmetli, muhlis, mütedeyyin musulman biraderler! Bu mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 135 lenji silsilesi, 135 lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bu dersimizde sene üçlenji hijriniň ihtitamy wakyalary we sene dörtlenji hijriniň ibtidaýy wakyatlary beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Gazve-i Uhud'dan on bäşlenji Şawwalda Ýekşenbe gije Medine-i Münewwerege teşrif getirdiler. We Abu Sufýan we onuň leşgerleri şol gije Makamy Rawha, Rawha diýen bir mantyka bardy. Medine-i Münewwereden takryban 8 mil fasylada Şo ýere ýetdi. Abu Sufýan tamamy sypahsalarlary bilen meşwere aldy ki, bizler musulmanlyga şikest berenden soň hem bulary istisal etmän, Bularyň 70 neferini katl edip, köpräklerini zahmy edip, ýene hem maksadymyzy purra etmän gaýtdyk. Baýat ki bizler munçalyk edenden soň musulmanlary düýpden katl edip, hatm edip soň gaýtsakdy. Şo ýerde bular meşwere alyp wapas gaýtmaly boldy. Amma Allah subhanahu wa taala Hazreti Jibrail aleyhissalatu vesselamy Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna iberdi. We bul, bul kafirleriň plany şumundan habar berdi. We Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemge Perwerdigarymyz ferman berdi ki ertir On altynjy Şawwal, ýekşenbe gün ertir namazdan soň şol gazwa-ýy Uhuddaky mujahidler bilen gazwa-ýy Uhuddaky zahmylar bilen bile leşgeri kuffaryň mukabalasyna pes çykyňlar. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ertir namaz okuyun ugra Hazreti Bilal radıyallahu taala anhuny iberdi. Bular Medinäniň köçelerinde Medinäniň çöwüklerine baryp gygyrdy. Ey ahli Uhudlar! Uhudyň urşuna gazwasyna şerik bolan jannisar, pidakar musulmanlar Zahmy bolsaňyzam, ýadaw bolsaňyzam tizräk Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna üýşüň, jemlenşiň, Allah Tagalanyň fermany geldi diýdi. Zahmy sahabalar Ýadaw sahabalar ki hali bir gije üstünden öten ýok. Gazwaýy Uhudyň ýadawy çykan ýok. Olaryň hali zahmylar gunan ýok. Hali endamyndaky ganlar kepen ýok. Şul halatda bularyň özi öz salalaryna atynyşyp, dakynyşyp Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna sahaba-i kiramlar fawran jemlenişdiler subhanallah diýen awaz. Bul ki Atiullaha we atiur Rasulanyň misdaky, itaat-y Resulyň misdaky ki menä-hä zahmy, menä-hä ýadaw diýip ýatyp galmadylar. Belki Amanna we saddakna we ata'na diýip sahaba-i kiramlar çapalaşýardylar. Biz Allaha iman getirdik. Allah we onuň Resulyna tasdyk etdik. Allah we onuň Resulyna itaat etdik. Her halatda, zahmy halatda, ýadaw halatda, syhat halatda, maraz halatda, baýlyk halatda, garyplyk halatda, moýsefitlik halatda, jowanlyk halatda, her halatda biz Allahnyň Resulyna itaat etdik diýip çapalaşýardylar, Subhanallah diýip owaz edip. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna jemlenişdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlaryň jemaatyny alyp, bularynyň özi Leşgeri küffary takyp etmeklik üçin, olar häli wapas Medinä hüjüm etmänkä olaryň mukabylyna barmaklyk üçin bularynyň özi hereket etdiler. Hazreti Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhu bularyň Atasy Abdullah ibn Hiram radiyallahu ta'ala anhu gazwa-i Uhudda şehit bolupdy. We bularyň özi bir azrak küçük serperest bolup galypdy. Özleri takryban 15 ýa 16 ýaşyndady. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem elan etdi ki, Gazwa-i Uhudda şerik bolan adamlardan başgalar şerik bolmasyn diýdi. Bular Gazwa-i Uhuda şerik bolup bilmändi. Baryp aýtdylar, Ýa Resulallah, atam meni zordan goýup gitdi. Bul kamynyň küçüpüşleriň üstüne serperestlik etmeklik üçin we kura taşlaşdyk. Kura atamyň ady düşdi. Men mejbur bolup galypdym. Maňa ijaza berseňiz, men hem şul gazwa siziň iştirak etsem diýdi. Subhanallah diýen awaz bilen. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Jabir radıyallahu ta'ala ijaza berdiler. Münafıklar iki takriben 250 nefer Reisul Münafıkyn İbni Ubey ibn Salul munuň bilen makamy Uhuda barandan soň pes gaýdypdylar. Bular öz pes gaýdanlaryna puşaýmandy. Näme üçin ki bularyň nifak we şikaky aşikara boldy. Allah Taala Kurany Şerifde elan etdi ki Liyemizal habise minet tayyib Allah Taala habislary tayyipden juda etmeklik üçin Bul gazwy Uhudny barpa etdi, makamy Uhudda. Bularyň munafykatlygy aşikara bolupdy. Bularyň buzdilligi aşikara bolupdy. Bularyň bigaýratlygy aşikara bolupdy. Bular şunuň üstüne perde ýapmaklyk üçin neperlerini jemläp pygamberimiziň ýanyna geldi ki, ijaza berseňiz biz hem bile çyksak diýip. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, gazwy Uhudda şerik bolmadyklara ijaza ýok diýdi. Seniň kömegiň, hemkarlygyň maňa gerek däl, sen galyberginiň diýdi. Gazwy Uhudda hem sen wapas gaýtdyň, amma bul gazwada hem saňa çykmaklyga ijaza ýok diýdi. Munuň özi mezid zillet we hakarat bilen Medine-i Munawwarada galdy. Bil-ahyra Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem on altynjy Şawwalda ýekşenbe gün Sahaba-i kiramlaryň bir kesir tädadyny alyp, makamy Hamraul Asad diýen mantakaça bardy. Makamy Rawha bilen ortasy köp ýakyndy. Bir azrak ýörise, kafirleriň jemaatyna ýetjekdi. Şo ýerde durup Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabeýi kiramlar bilen bir demraz etdiler mutawajjih boluň. Allah Taala bir hikmeti munuň özi. Ki şo ýerde durup demraz eden yllasynda Ma'bad ibn Abi Ma'bad Huzai Munuň özi kabile-i Beni Huzanyň serdarydy. Bul Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we musulmanlar bilen halif we muahiddi. Bul gelip Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge duşdular şo ýerde bular. Mekge barýardylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge duşup, Gazwa-i Uhudda şehit bolan şuhadalarga taziýet aýtdy we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge paýamy teselliýet we paýamy taziýet berdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge tesella we diljuýlyk berip, soň munuň özi ijazat diledi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem muňa aýtdy ki, sen ala barsaň, alda kafirleriň leşgerine duşarsyň we olarga bizler tarapdan seniň özüň peýam ýetişdirginiň ki, Allahnyň we onuň Resulynyň şirleri sizleriň agşamky pylany şumyňyzy eşidip, Sizleriň desise we towsiýaňyzy eşidip, sizlerden owwal sizleriň üstüňize hüjüm edip gelýär diýip, biziň şu saýamyzy olara eşitdir diýdi. Subhanallah diýdi awaz. Ma'bad ibn Abi Ma'bad Huzaý bu Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyndan gaýtdy bir Mekge barýardy. Ýolda makamy Rawhada Abu Sufýan daňy jemlenişip gaýtjak bolup otyrdylar. Amma bularyň içinde birnäçe serdarlar Safwan ibn Umaýýa we onuň bazy muşawirler bular muhalyfdy. Bular aýdypdy ki, şol işimizde bizleriň haýyr bolmaz. Eger bizler wapas aýlanyp Medinä bararsak, olar hem bedenlerinde intikamyň gany joşuryp duran bolsa, aýal we erkek bizleriň üstümize topularsa, bizler şul güni hem tapmaz, şu abraýy hem tapmaz, yzymyza gaýdanymyz ýagşy bolar diýip, olar muhalyf raý berip otyrdy. Şol halatda Ma'bad ibn Abi Ma'bad Huzaýynyň özi bu kafirleriň leşgerine ýetişdi. Soň Abu Sufýan munuň gelýänini gördi, görse, şol kabile-i Benu Huzanyň serdary munuň aradan çykyp, munuň bilen duşdy, mulakat etdi. We aýtdy ki, sen nirden gaýtdyň? Men Medineden gaýtdym diýdi. Ol aýtdy ki, bizler aha şu rakam wakyýa boldy, wapat Medinä hüjüm etmeklige bizler amadalyk alyp otyrys, tesmim alyp otyrys. Ma'bad ibn Abi Ma'bad Huzaýy aýtdy ki, sizler ol tesmimiňizden tizräk gaýdyň diýdi. Sizler bul tesmimi agşam alanyňyz ura, Muhammedge onuň Allasy habar beripdir, ol bir leşgeri kesir, Onuň özi intikamyň gany olaryň bedeninde joşurýar. Musalla bolup jemlenişip makamy Hamraul Esede gelen, eger bir sellem şöyle durasaňyz olaryň atlarynyň we düýeleriniň tumşuklaryny görersiňiz diýip subhanallah diýdi awal. Bul habary leşgeri kuffar eşidenden soň ýüreklerine ruh geldi. Endamlaryna tezelzül we lerze geldi. Bularynyň özi aýtdy ki, hany tizräk goşlaryňyzy ýükläň, tizräk hereket edeli. Bular gelmänkä, bizleriň öňki günümizden bu günümiz beter boljak eken diýip, bularynyň özi gorkup, wafat bularynyň özi hereket edip, Mekge-i Mükerremä tarap gaçyp gaýtdylar. Bil-ahyra, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem makamy Hamraul Asadda durup, birnäçe neferleri Pygamber sallallahu aleýhi we sellem habargirlik üçin iberdi. Baryp görün hany, kuffaryň leşgeri näme edip otyr? Bular baryp görse, wah, olaryň özi gaçyp ýönäpdirler, bir neferem galmapdyr makamy Rawhada, subhanallah diýip awaz edilen. Bolsa Allah we onuň Resulynyň we wakyý musulmanlaryň ru'bu dabdabaw syýasaty kuffaryň kalbyna Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şol mantykada Hamraul Asad diýen mantykada üç gije gündiz durdular şo ýerde. Pygamberlerimiziň adaty şerife we taýýybalary meýdany jeňe barsa, olar ody gyssanyp aýlanýokdylar. Kafirlere şikest berenden soňam üç gije-gündiz şu ýerde durýarsylar ki, mana ýene aýlanyp gelse bizler şu ýerde amada diýip, Subhanallah diýip awaz ederler. Wagtyky olar gaçjagyny gaçyp, şikest diýjegini. diýip, barjak ýerine barandan soň, örläp gaýtýarlar sahabalar bilen Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. Bul biziň Pygamberimiziň gaýrat we şehamaty islamysy we onuň leşgeri jerrar, jannisar, fidakar sahabalarynyň yhlasy we gaýratysy. Bilahyra üç gije-gündizläp şo ýerde durdular we ondan soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem juma gün ertir wafat Medine-i Münewwerege hereket etdiler. Ýolda bir aýat-y şerifäniň özi şol Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we olaryň şol zahmi sahabalarynyň itaatu, wepadarlygy, fidakarlygy barasynda Allanyň rahmeti joşa gelip şol aýat-y şerifäni nazil etdi. Subhanallah diýen owazy bilen. Ellezine istejabu lillahi we'r-Rasuli min ba'di ma asabahumul qarh. Allah Taala aýtýar, biziň pygamberimiziň sahabalary, biziň hakyky bendelerimiz ellezina ol hoşnesip şahsyýetlerdir ki, istejabu lillahi we'r-Rasul. Olaryň özi kabul etýärler Allah we onuň Resulynyň dawatyny, subhanallah diýip awazy. Olar kabul etýärler Allah we onuň Resulynyň fermanyny. Olar kabul etýärler Allah we onuň Resulynyň emrini kabul etýärler. Min ba'di ma asabahumul qarhu. Olarga gazwa-i Uhudda zahmylyk ýetişenden soň, ýadawlyk ýetişenden soň, muşkulat ýetişenden soň, musybat ýetişenden soň, Tamamy müşgülatlar ýetişenden soň barhal ertir wagt bilen Allanyň ýoluna çykan duşmanyň mukabelasynda diýse, Allah onuň Resulynyň fermanyny kabul edip, bularyň o zahmy halatynda sürlenişip gelýärler diýip, Allah Taala olary taryf etdi. Subhanallah diýip awaz ediler. Belent awaz alaýyn Subhanallah. Lillezine ahsanu minhum wettakaw ejrun azim. Allah Taala elan etdi, Ol hoşnesip ynsanlary ki, ol hoşnesip pygamberiň sahabalary ki, olarynyň özi nikukarlyk etdiler, ýagşylyk etdiler, ýagny amaly jihatny we amaly huruj fi sebilillahny we tamamy diniň ýolunda beren fidakarlyk we wepadarlyklaryny ihsan bilen, ýagny yhlas bilen berjaý etdiler. Wattakaw, olarnyň öz takwalyk etdiler, Allah Tagaladan gorkdular we zahmy bolan halatynda hem ýatyp galmadylar, rahy takwany ygtyýar etdiler. Ajrun azim, olarga Allah Tagala tarapdan ajry azim bardyr, ýagny Jennetul Firdaws bardyr diýdi, Subhanallah diýen owazy bilen. Ana bul hoş habarlygy sahabaýy kiramlar alyp we kafyrlaryň üstüne galyp bolup, izzet we abraýa eýe bolup, fath we nusrat we kamýaplygy hasyl edip, Allah Taganyň hoşlugyny, taryf we tawsyfy hasyl edip, bular namazy wapas ýene Medine-i Münewwerege gaýtdylar. Subhanallah diýen owazy bilen. Ana bul sahabalaryň yhlas we fidakarlygy we Allah Taganyň kömegi we nusraty sahabalaryň üstüne. We bu wakyanyň özi hem sene üçlenji hijri we şawwal aýyň on altynjysynda ýekşenbe gününden ta juma güne çenli wukuwa gelipdi. We başga hem birnäçe wakyat-y mutafarrika ki şul seneýe üçlenji hijride Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Omar razyýallahu taala anhunyň Gyzlary Hazreti Hafsa razyýallahu taala anha bilen nika etdiler we şol sene üçlenji hijride Pygamber sallallahu aleýhi we sellem 15 Ramazanyl mübarekde pygamberlerimiziň söwer gyzlary Hazreti Fatymatuz Zahra razyýallahu taala anhadan Söwer agtyklary Imamy Hasan razyýallahu taala anhu tewellit boldy ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem olary köp gaty ýagşy görýärdi we soňky ýyl sene dörtlenji hijride Hazreti Imamy Huseýn razyýallahu taala anhu tewellit boldy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bularyň hakynda aýtdylar ki, Al-Hasanu wal-Huseýnu seýýida şebabi ahlil jenne, Meniň Imamy Hasan we Huseýn agtygym jennetde jennetileriň jowanlarynyň serdary bolmaly diýdi, Subhanallah diýip owazy bilen. Jenneti jowanlaryň serdary, bul sene üçlenji hijri, 15 Ramazanyl mübarekde bularyň özi tewellit boldy. We hemçinan şol sene üçlenji hijride şerabyň hurmaty Şerabyň hurmaty hem nazyl boldy. Innemel hamru wal meýsiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amaliş şeýtan. Bul aýaty şerifäniň özi hem şol sene. Üçlenji hijri we Şawwal aýynda nazyl boldy we tefsili wakyalaryny huzurlaryňyzda kablan beýan etdik. Indi huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň sene dörtlenji hijridäki wakyalary huzurlaryňyzda beýan bolýar. Sene dörtlenji hijri ki şuru boldumy? Muharramul Haram islamy aýlaryň owalky aýy bolýar. Şu Muharramul Haram aýyň owalky gününde, sene dörtlenji hijride, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge habar ýetişdi ki, Tuleýha we Salma bu iki dogan ki, bir ketdeken kowmuň serdarysy bularynyň özi. Bular Musulmanlaryň mukabylasyna leşger jemläp, Islamyň we Kuranyň, diniň mukabylasyna bular uruşmaklyga amadalyk alýarmyşyn diýip pygamberlerimize takyk habar ýetişdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dördünji hijriniň owalky aýynyň owalky güni Muharramul Haram aýyň owalky gününde Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Abu Salama bin Abdul Asad radiyallahu ta'ala anhu bularga 150 nefer muhacir we ansar sahaba-i kiramlardan berip, bulary iberdi, baryň sizler Tuleýha we Selmanyň mantykasyna baryň we olaryň öz musulmanlaryň üstüne hüjüm edip gelmezden owal sizler olaryň olaryň alny amada baş bolup baryň danigem we olara aýdyň, Ýa musulman bolsun, ýa jizýe kabul etsin, eger jizýe kabul etmese, onda mukabyla amada bolsun we mana bizler sizlerden owwal alyňyza geldik diýip aýdyň diýdi. Subhanallah diýip owaz ediler. Wagty ki Hazreti Abu Salama bin Abdul Asad radiyallahu ta'ala anhu bularyň özi 150 nefer muhacir we ansar sahabalar bilen bularyň mantykasyna bardy. Amma baryp häli bulara habar bermänkä, bularga mukabyl bolmanka, bularyň ýüreklerine Allah Taala özi ruh taşlap, syýasat taşlap, bularyň özi gaçyp, muntaşir bolup, her gaýsy her ýere tozup gitdi bularyň özi. Bil-ahyra sahaba-i kiramlarynyň özi bu seriýede bularyň özi köp belan maly ganymatlara eýe bolup, bagaýry kital, bagaýry uruş, bularynyň özi olaryň jemlän, amada eden mallaryny batawry maly ganymat bularynyň özi alyp, wapas Medine-i Munawwara geldiler we munuň humusyny çykaryp, galanyny şol 150 nefer sahabalaryň ortasynda taksym etdi. Her haýsyna Janawarlardan rowaýatlarda gelýär ki, ýetdi düýe we ýetdi goýundan ýetdi diýe subhanallah diýip awaz edilen. Ýetdi düýe we ýetdi goýun. Bu Allah Taalanyň nusratydy. Allah Taalanyň özi Ve men yuhacir fi sebilillahi yecid fil ardı muragaman kesiran ve sa'a. Her kimi ki Allah'ın yoluna hicret edip çıksa, Allah Teala ona iktisat lihazından we Allah Taalanyň imkanat we iktisat ýetişdirmeli we oňa wesat we giňişlik we paratlyk mı kaýsy mantyka barsa Allah Teala oňa bermeli. Garan muhacir sahabalar ýere içere zady ýok, lekin Allah Taalanyň ýoluna çykanlygy sebäpli Allah Teala olaryň iktisatlaryna bereket berip dur. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýarlar, Ju'iltu rizki tahta zilli rumhi Meniň özüm aýlandyryldym öz ryzkymy, meniň ryzkym, men aýlandyryldym öz ryzkymy tahta zilli rumhi öz naýzamyň we salamyň aşagynda diýdi. Ýagny Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Allah tebarek we taala Naýzasynyň berekedinden, gylyjynyň berekedinden we jihad fi sebilillahyň berekedinden Allah tebarek we taala pygamber we onuň sahabalarynyň we ummatlarynyň rızk rozysyny ýetişdirmeli subhanallah diýip awazy bilen. We ene süýtden Allah Taalanyň özi şer'i tarikada maly ganymat edip alnan maly ummaty Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellemge halal aýlandyryldy. Öňki ummatlarga munuň özi halal däldi. Alan maly ganymatlaryny jemläp goýmasa, ony haýsy bir ot gelip köýdürip gitmelisi, özleri almaly däldi. Amma ummaty Muhammediýe Allah Tagala bir ketdeken ihsany kafyrlardan basyp alan mallaryny qital edip, jihad edip, urşup alan malyny ene süýtden halal aýlandyrdy we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özleri aýtdylar ki, Ju'iltu rizqi tahta zilli rumhi. Bil-ahyra sahaba-i kiramlar salimin we ganimin bolup ol seriýeden geldiler. We ondan soň ýene dört gün ötmänkä bäşlenji Muharramul Haramda mutawajjih boluň Pygamber sallallahu aleýhi we selleme habar ýetişdi ki, Halid ibn Sufýan Huzali. Halid ibn Sufýany Huzali we Lihýany munuň özi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hylafyna her kysym şerleri aýdyp, merdimleri Pygamberimiziň hylafyna uruşmaklyga, buguzu, kine we adawat etmeklige amada etýär. Bul habary dakyk Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň her ýerde mahsus neperleri bardy. Habary dakyk Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge ýetişenden soň, Pygamberlerimiz Hezreti Abdullah ibn Uneýs Ansary razyýallahu taala anhuny bulary Pygamber sallallahu aleýhi we sellem birnäçe hemdiwanlar bilen iberdi. Şonuň mantakasyna baryp, şol kafyry we şol Huda we onuň Resulynyň duşmanyny Şatimi Resul, Resulullaha sökgüçi, Resulullaha ihanet etgüçi, Resulullanyň hylafynda ýaramaz şerlerini aýtgüçi zalym we jabyrny şony katl edip, onuň kellesini meniň ýanyma alyp geliň diýdi, Subhanallah diýip awazy bilen. Hazreti Abdullah ibn Uleýs radiyallahu ta'ala anhu bular birnäçe hem diwarlarla gitdiler. Bil ahyra bulardan özi öz hile we tedbirleri bilen kamyýap bolup, hançaha uzak fasyladan bularnyň özi baryp, ol Halid ibn Sufýany Huzalini mowky bilen, wagt bilen ony tapdy. We bularynyň özi ony katl etdi we katl edenden soň onuň kellesini kesip, kellesini alyp we bir hufiýa tarykada çanç bilen bularynyň özi mantykadan çykyp gaýtdylar. We sene 23-lenji Muharramul Haramda, 5-lenji Muharramul Haramda gidip, 23-lenji Muharramul Haramda bularynyň özi, ýagny 18 günde wapas aýlanyp geldiler, 18 günde. We soň bularyň özi gije ýörýärdiler, gündiz haýsy bir ýere gizlenip ýatýardylar. Bil-ahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna gelip, ýaňky zalymyň, kafyryň kellesini Pygamberlerimiziň alynda goýdy. Subhanallah diýip awazy bilen. Allahu akbar diýip awazy bilen. Bu sahabalaryň gaýratydy, sahabalaryň jüratydy, sahabalaryň jany-sag we fidakarlygy. Resulullah haýsy ýere dogurlasa şo ýerge barýardy. Ýa şehit bolýardylar, ýa Resulullahyň we Kuranyň intikamyny alyp gelýärdi, subhanallah diýip awazy bilen. Bilahyra pygamberleriň ýanyna getirip, Halid ibn Sufýan Huzalyň kellesini goýdy. Mana ýa Resulallah, siziň duşmanyňyzyň, Allahyň duşmanynyň, Kuranyň duşmanynyň, Islamyň duşmanynyň kellesini alyp siziň huzuryňyza getirdim diýdi, subhanallah diýip awazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şunça hoş boldular. Abdullah ibn Uneýs'e aýtdylar ki, elinde şosyna asalary bardy diýip bir asalary. Şunu asalaryny Abdullah ibn Uneýs'e berdi. Abdullah ibn Uneýs'e aýtdylar ki, ýa Abdullah ibn Uneýs, tahassar bi hadihi fil jenneti fa innal mutahassirina fil jenneti qalilun. Mana bu asa men tarapdan sana tohfa. Allah Taala sana cennet bilen beşaret veriyor. Cennette bakayım sen asany eline alıp senin özün iftihar edip gezersin diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Cennette iftihar üçin asany eline alyp gezýän adamlar köp kem bolmaly diýdi. Asany eline alyp gezýän adamlar ki munuň asany Araplaryň içinde ele asa alyp gezmeklik, zibu zinetli asany alyp gezmeklik bu bir kesleken iftiharatdy. Kesleken serdarlar, kesleken baýlaryň, olaryň wezipesidi, olaryň adatydy ki, olaryň özi tylladan dessesi gurşalan Ýagşy asalary ellerine alyp olaryň özi çeker urýardylar. Pygamberlerimiz aýtdy ki, jennetde bu rakam ýagşy asany eline alyp gezjek adamlar köp kem bolmaly. Sen bul asa bilen jennetde muňa tek gelip çeker urarsyň diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Soň Hazreti Abdullah ibn Uneýs radiyallahu taala anhu bul asany her kança bularyň özi hifazat edip saklaýardylar teberrukan. Bil ahyra bularyň özi şehit bolan wagtlarynda wesýet edipdi ki, Şul asany meniň kefenime, meniň goltugyma goýup bile saryň diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Näme üçin ki men muny bile alyp gitmeli we Resulullah maňa hoş habarlyk berdi ki, bu asa bilen sen jennetde çeker bolmaly diýip diýdi. Şol jihetden bulary şehit bolandan soň kefenleriniň içinde şul pygamberlerimiziň beren asasyny goýup, bulary şul asa bilen bile defn etdiler. Ana bu aziz kowumlar sahaba-i kiramlaryň fidakarlygy, yhlasy, wepadarlygy, jannisarlygy we başga hem sene-i dördünji hijriniň wakyalary. Ba-tefsir huzurlaryňyzda silsile-be-silsile beýan bolmaly. Mahy Ramazanyl Mübarekiň fazylet we şerafaty öten juma gün onuň istikbaly barasynda we onuň mesail we ahkamlary, onuň şeraýytlary ba-tefsil beýan boldy we ondan owalky ýyllar hem Elhamdülillah silsile-be-silsile kerrat we merrat huzurlaryňyzda beýan bolan we risalatlarda saf bolan şolardan eşitmeklige we şony eşidip amal etmeklige iktifa etýäris we biz bu mesirimizge Taryhy yslamyň silsilesine dowam berýär. Näme üçinki bul wakyalar ömrüň içinde bir mertebe eşidilip görülen däl hala çenli. Ekseri byradarlarymyz şul ömrüniň içinde 50 ýaşan, 60 ýaşan, 70 ýaşan, lekin sahabalaryň mana şul fidakarlyklaryny, şul yhlaslary taryhyň kitaplarynda çaň basyp ýatyr. Syratyň kitaplarynda çaň basyp ýatyr. Hala ki bizlere bir ketdeken sabak bul. Muny eşitmämiz bizlerge lazym we zerury. Muny eşitmeli. Eşidip bizleriň hem ýüreklerimizde sahabalaryň gaýrat we yhlas we jüraty şekilli, gaýrat we yhlas we jürat peýda bolup, bizler hem öz dinimizden, Kuranymyzdan, Pygamberimizden, mesjidimizden, medresämizden, ulamalarymyzdan, tulabalarymyzdan, müjahitlerimizden, aýy duafalarymyzdan bizler ýetimlerimizden, garyplarymyzdan, miskinlerimizden, mazlumlarymyzdan difa etmeklik gaýraty bizleriň kalplarymyzda peýda bolar ýaly Allah Taala hemmelerimize yhlasy kamil, jürat we gaýraty imany nesip etsin sahaba-i kiramlaryň bu sirat we sawarih we zindegi namalaryň berekedinden. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. Allahumma sellim dinena we sellim imanena we zeýin ahlakana we sebbit akdamana we ansurna alel kawmil kafirin. Allahumma erham ummete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem rahmeten tammeten ve aslih ummete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve sallallahu teala hayri halkihi Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmain bi rahmetike ya erhamer rahimin.